okuwçy meýlisiň çekýän agyr zähmeti diňe bir hepde soňu bilen çäklenmeýär. Ol okuwunlaryny hem sapaklarynyň soň yerli hojalyklaryň mal ýataklaryny 2 manada arassalap berýär. Meýlisiň ýaşlarynyňky agyr diýip hasaplanýan işlere sebitiň ýene-de onlarça mektep okuwçylarynyň çekilýänligine üns çekilýär. Daşowuzyň Könrügenç etrawynyň 36-njy mektebiniň 6-njy klass okuwçysy Resul bolsa 40 ýyllyk Daýhan birleşigindäki kerpiç zawodynyň gününi 15 manada alyp işleýär. Ýokurda hem bellä geçişmi diýäli. Köp halatlarda çağalar ine atalarynyň razyligi bilen paýty meýdanlarynda, zawodlarda işlemäge mejbur edilýär. Muňa hem sebitdäki hojalyklaryň agyr maliýe ýagdaýynyň sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Ýatla geçsek, soňky bir näçe aýdan bäri Daşowuzda bir tarapdan aýlyklar gijikdirilýän bolsa, beýlik tarapdan bazardaky harytlaryň bahalary gitdigiçe gymmatlap barýar. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky çeşmesi Mekan Täşliýew 70-lik ýaşyna ýetmedik ogly durgaýyllaryny alaşsyz ýagdaýda zähmet çekmäge uğradýandyklaryny gurrun berýär. Olam indi mecburiýetden olaryň düşündirýär. İşleýän ýok bolýar, işleýän baglyny da aýlygy ýetip duran wagtda berilen o aýlygy ondan. Ýetiplense olan bir giýdende wagtlaryň otlanmasy giýdende. Emma bahalaryň soňky gymmatlamagynyň fonunda çağlaryň zähmetinden gelýän pulun hem iň zerur hajatlar üçin ýetmeýänligi nygtylýar. Eger öýünde bir aýlyk bolýan çağlaryň heýle ugradagyny da häzirki bazar töýdäne 3 ýyl gabat gelme. Öňe gabat gelen okda häzir aslada gabat gelen. Alyan pulları häzir kalandy. Näçe ýurugynda häzirki bazar derejesi hasam gymmatlar. Sözümüzün başında hem bellä geçişmi diýäli, Türkmenistanyny çağa zähmeti gadagandyr. Ýurtda bu ugur boýunça 2005-nji, 2008-nji ýyllarda ýürüýte kanunlar kabul edildi. 2010-njy ýylda hem ýurt halkara zähmet guramasynyň çağa zähmetiniň iň erwet görnüşlerini gadagan etmek we aradan aýyrmak hakyndaky konwensiýasyna goşuldy. Emma ýurdun kagyz ýüzündäki kanunçylygyna garamazdan iş ýüzünde ýurdun dürli künjeklerini çağalar üçin agyr diýip hasaplanýan işlerde ýetginjek ýaşyna ýetmedik türkmenistanlaryň köpçülikleýin ýagdaýda zähmet çekip ýörenliklerini synlasa bolýar. Gepliyar Azatlyk Radiosy, siz alaşsyzlykdan bir kanun işledilýän çağalar atly maglumaty dinlediňiz. Onu size Hudaýberdi hally tanıştyrdy. Gepliyar Azatlyk Radiosy, habarlar gündeligimizi Lewapda internet büýükdünüşligi atly maglumat bilen dowam etdirýäris. Şu günler Lewap welaýatyna mobil operatorlar tarapyndan berilýän internet hyzmatlarynyň mümkinçilikleri çäklenýär. Bu ýagdaý hususan MTS Türkmenistan mobil operatorynyň berýän internet hyzmatlaryny ýetidýär. MTS operatorynyň abonementleriniň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda olaryň operatorynyň interneti has hem yaramazlaşýar. Interneti inni Roxy ýagny kömekçi programmanyň üstü bilen ulanmasaň, asla hiç hil ulanyp bolmajakdygyny aýdýarlar. Beýle ýagdaý internet ulanjylary lap keçedýär. MTS interneti mundan 3-4 ay uzal ören gowdy. Ýöne bölün soňky wagtlarda ören yaramazlaşdy diýip 23 ýaşlaryndaky türkmenawatly Farhat aýdýar. Farhatyň sözlerine görä, MTS mobil operatorynyň Lewapda 3G mobil internet ulgamy bolmasa-da, mundan 3-4 ay uzal Altınasır mobil operatoryndan gowy işleýänligini sözüniň üstüne goşdy. İnternetin yaramaz işleýänligi barada we munyň sebäbini bilmek üçin adamlar MTS'in hyzmat ofisine barýarlar. Ol ýerde oturan gyýyzlar internetin yaramaz işleýänligi bilen ılalaşsalar da sebäplerini bilmeýändiklerini aýdýarlar. We çykalgy hökmünde kömekçi programmanyň üstü bilen ulanyp görmegi müşterilere maslahat berýärler. Soňky wagtlarda ýaşlaryň arasynda iki operatorun müşterisi bolmakluk adaty ýagdaýa urulyp barýar. Bir operatorun nomerini jaň etmek üçin ulansalar, beýleki operatorun kyny internet üçin ulanýarlar. Türkmenawadyň töwereklerinde käbir etraplarda eýem 2 hepde gowrak wagt bäri internetin işleyişi ören yaramazlygyna galýar.
we hemişek boluşýaly internetiň näme sebäpden işlemeýänligi barada hiç kimden hiç geli düşündürşim almak başartmaýar. Aýtmaklaryna görä soňky wagtlarda sosial programmalaryň üstünden uğradylýan hat ençeme sagatda barýar ýa-da hiçem gitmeýär. Resmi mediada halky gyzyklandyrýan meseleler we onuň gündelik durmuşdaky aladalary barada o diýen bir kän zat aýdylmaýar. Emma bölün emeli hemranyň uçuruljagy, uçuruluşy we onuň berjek mümkinçilikleri barada ençeme gedek gazet jurnallarda, radio telewideniyelerde gaýta-gaýta habarlar berilipdi. Şeýle de bolsa, emeli hemranyň uçurulmagy bilen halkyň elindäki internetiň kiýiliniň pesligi ençeme adamda soragy döredýär. Yeri gelen aýtsak, internet we telekommunikasiýa ulgamy boýunça gözegçilik edýän halkara gurumalaryň bellemegine görä Türkmenistany dünýäde iň gymmat wekili pes internetli ýurt tökmünne baha berilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň internetiň 1 megabaytynyň ortaça bahasy 10 teňe hasaplanýar. Adatly isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatly SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Soňky günlerde Aşgabatda Türkmen Telekom tarapyndan hödürlenýän kabil liniýalar arkaly işleýän telekanallaryň ençemesine talaba laýyk tomoş edip bolmaýandygy habar berilýär. Ma'lum bolşaly soňky 3 ýylyň dowamyny paýtaht Aşgabatdaky çanak antennalaryň tas ählisi diýen ýaly sökülle. Munyň netijesinde häzirki wagt adamlar diňe Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki kampaniýalaryň hödürleýän kabil liniýalar arkaly yerli we daşary ýurt telekanallary tomoş edip bilýärler. Biz paýtahtlaryň telekanallary tomoş etmekde ýüzeýiz bolýan soňky bökdünçlikler barada gurrun bermek sorap Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendik. Amanrada şu günlerde Aşgabatda kabil liniýalar arkaly çekilen telekanallaryň kada laýyk görkezmeýändigi, işlemeýändigi barada maglumatlar gelip gowşa. Sizde bu barada nähili maglumat bar? Doğrudan soňky 4-5 günüň dowamyny Aşgabatda Türkmen Telekom tarapyndan hödürlenýän kabel liniýalar arkaly işleýän telekanallaryň ençemesi işleýän ok ýa-da juda erwet ýagdaýda işleýär. Beýle Türkmenistanyň özüniň telekanallary bilen bagly mesele minha Türkmenistan Sport, Ýaşlyk, Aşgabat ýaly telekanallaryny 4-5 günler amykly işleýän oklar beýlekleriň de işleýişi bu adamlaryň aňyny gardaşdyrýar. Sebäbi häli şunu kesilip dur. Signal ýok ýa-da bolmasa kanal kodlaşdyrylan bilen ýa-da häli şunu teleekrany çıkýar. Ondan sonra da bir adamın ağını kestirýän bir sesler gelýär, suratlar görünýär, bir gidýär, ine şeýler hakda 4-5 günler dowam edýär. Amanrada munyň kadaly işlemezliginiň sebäbi barada resmiler tarapyndan maglumat berilýärmi ýa-da ýaşaýjylar şu kabil liniýanyň değişli kampaniýalaryna ýüzlenende olary näme diýýärler, näme jogap berýärler? Bir gowlady bellemek gerek. Aşgabatdyň Türkmen Telekom atly edarasyny kabel liniýalary boýunça berilýän telekanallaryň muratlygyny, sazlygyny seredýän ýürüýte gulluk bar. Olar aýdýan zatlary bize şeýle näýilik bilen jaň edýän telewörjüler juda köp, şol üçin mümkinçiligimiziň bolan wagtyny barar, hemde bar bolan nähäde aradan aýyrmak kömek ederdi, hoş söz berýärler. Men meselem bundan 3 gün ol 15-nji oktýabrda şeýle haýyşyny tutdy. Söz berdiler, şunun geldiler, ýetler bir özleriniň atlaryny tutulmazlygyny haýyş şeýle ýagdaý düşündirdiler. Bir elbetde bizim oturdan antennalarymyzdan aňyrçak derecedäki kämil döwrewap antennalar däl bolýan esasyna älim 50 katly emeli hemradan bizim antennalarymyza gelýän signal juda gowşup ikisiniň arasynda garlaşyk bolýar. Şol üçin şu antennalar has kämil antennalar bilen saltyrylmasa onda her bir tomsun çyýsy howasyny çykýan saňy ýaşuly başyňyza şuňdan bolar diýip dogrusyny aýtdy.
etdiler. Aman burada şeýle problemi diňe Türkmenistanyň döwleti değişli telekanallaryn bilen baglanşyklymy ýa-da daşajur telekanallarına tomuş etmekde de bökdünçlik barmy? Esasen Türkmenistan'ın telekanalları bilen bağlı bir bökdünçlük meselem Orsiýadyň erteýär diýilen telekanalları var. Ine şularda da edil belki Türkmen telekanallarına gel kemçilikler bar bolýan, ol edil bir beýler uzağa dowam eden ok, ol dowam etdi meselem bir sagatyň dowamında bir kimin ýagdaý videosy olan haçan güýçli çagwa ýagyşlat ýagdyran bolsa şonu videosy ýagdaý. Aman burada bilişimi diýýärler soňky 2-3 ýylyň dowamında Aşgabatda çanak antenalary dolu diýenýärli aýrylyp uturdy. Indi şu ýagdaý hem gödöňüne tutanmady. Häzirki bökdünçlikler ýaşaýjylara nähil täsir etdirýär? Olar bu barada näme diýýärler? Ol elbetde telewizörlerin aňyny kestirýär. Telewizörler özüniň tereddüt saatlaryna dol teredip bilmeýänliklerini aýdyp beýrenýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda Mary welaýatynyň Bayramaly şäheriniň esasy köçeleriniň ençemesiniň awatlanýandygy barada maglumatlar gelip gowşar. Emma şol bir wagtyň özünde şäheriň çetine ýerleşen köçelere bolsa ýeterlik derejede üns berilmeýändigi aýdylýar. Bayramaly şäherinden öý hojalykçy deňen Aknawat öz ýaşaýan sebitindäki ýollaryň ýagdaýy we onuň ýylaty ýetirýän täsirleri barada Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. Bayramaly şäheriniň merkezi köçeleriniň awatlanýandygy, Gyrak bucakdaky köçeleriň ýagdaýlarynyň yaramazdygy barada aýdylýar. Şu barada näme gurrun berilýär? Bizim köçämiz Altınay diýe täzady. Köne adam bolan epes. 5 ýyl boldy gazylyp suw çekirlidi. Ondan soň kanalizasiýa çekdik diýdi, näme diýdi, çalamola gömüp gitdiler. 5 ýyldan beri gömülüp tekilenen ogam ýolum eden oklar. Kışına palçyk gölýär dyzdan ýörap bolan ok, garlanmaz we ýaşlanmaz we geçmek gatykyn. Ýazyna da tozondan gumdan ýa maşyn geçerýärler. Şol tirin köçäňizden başga ýanky Altınay köçeden başga töwerekdaşyňyzda ýene de haýsy köçeler şeýle ýagdaýda. 9-njy May köçesi, Frunze köçesi, meni bilýänler, ýene başga da badyr wel Edirşat barýan görýänler. Şo köçelerim näçe ýyllar beri gazykly şolar ýaly oňurman taşlanyp galanan ýatan köçeler. Ýöne biz baryp haýyş etsegem, bor bu nertir diýerlerde biziň nememde garýan serek diýen ýok gelneçe. Diýsem ne 5-nji ýylyň içinde şodur. Ene hädime ýene ýagyş ýagjak, kış düşüp gelýär. Ýene bar gaýyrlanmaz, o çağla nädip okuwa geçer gider. Onuň biz özümiz nädip ýola çykar, o magazyna gitjek bolsaň, bazaryna gitjek bolsaň, palçyň içinde, ýagyşyň içinde, köçäni howryň içinde suwalýar, ýagyşdan ýaňa durýarlar. Bir gayrat etseler, şonu oňurup berseler, başlyklarymyz, hojaýynlarymyz şoňa urna bir çyksalar diýip haýyş edýän. Köçeleriň şeýle ýagdaýdadygy ýaşaýjylar üçin nähil kynçylyklar döretdi. Gaty kynçylyk döretdi. Ol maşyn geçip bilmese iýwaly, gyşyna palçyk bolup maşynlar stienalara, öýlere, aýnalara sıçradyk gitdi. Tomusuna da bir maşyn geçse ala tozon olup aýnaň işin görür ýaly bolanok. Çağalaram şoňal okuw gitjek bolsa gyşyna gaty kösenýärler. Köwüşleri palçyk bolup öýe howla girerýärler. Açyk bir ýagyş ýagyp silgeleýse de köçäni howlyny suwalýar. Demek ýan nasoslar, maşynlar wagtyna gelip arasalap seriden oklar gaty kösenýär. Ýöne şunda haýyş etýär şo köçämiz oňurup asfaltlap berse maşyn geçende sıçrap durmaz ýa palçyk bolup durmaz ýa oňurup berse şonu haýyş etýär. Köçäň ýaşaýjylar bolup. Şu köçeden çağalar mektebe gatnaýarmyş. Çağalar nähilek ýagdaýa düşýär palçykly tozorly köçelerde. O elbetde çağalar mektebe gatnaýar. Gaty kösenýärler, ýa man aýdyp geçdim ýene diýen çağalar köwüşini geyip barýany 2 adam bolsa da mektep şo köçeden geçjek bolsaň palçyk görüp üstü başyny gara gaz etýärler. Tomusuna da gum edip tozon edip gara gaz etýärler. Her wagtda palçygyny köwüşini süpürip ýuwup durmaly bolýar, kynçylyk bolýar, gaty kyn bolýar. Ana mysal üçin ýaşaýjylar şu üýşüşip öz hasaplaryna oňurmaga ýaşaýjylarda ýagdaý ýokmy, mümkinçilik ýokmy? Her kim öz deňini oňurmak üçin bir çykdaty çykaraýanda şu döwlete garamam.
Yok, ona diýiljekkel. Ýagdaý ba adamma, ýok adamma. Bir kısan adam ýagdaý etse, 10 adam ýagdaý yetenok oňa. On her kim öz gününi öz ordan görüp ber, ýagdaý etse bolmasdy, ýok, ýagdaýymyz da ýok biziň. Şunun sebäpleri näme de görýäňiz? Näme üçin häkimlikler şudatlara baş galdyran okşy halkyň pikiri näme-de? Nähilek tiziň öz pikirini? Ýolbaşçylar, başlyklar näme jogapkärçilik çeken oklar. Häkimler geleňsizlik etýärler, sereden oklar şudatlara. Halkylar köşenýänne şoňaly kynama görýänlerine seretmeýärler. Diňe şu merkezi köçeler, esasy köçelere seretýärler, garaýarlar. Galan arasyndaky kiçik köçeler, çağalan emetýän köçelerine kän sereden oklar, ünseren oklar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Kurt komandirleri Iraqyň Demirgazyk şäheri Mosuly Islam döwletiniň jeňçileriniň ýerine almak boýunça Amerikanyň ýol başçylarynyňky ýaranlygyň goldawy bilen bu şähere gönüktirilen hüjümde peşmerga sewjicileriniň we Iraqyň güýçleriniň epesli öňe gidişlik edendigini aýdýarlar. Bir günläp atylan artilleriýa oklaryndan, bombalardan we raketalardan soň 17-nji oktýabrda Kurt güýçleri tahminan 200 kvadrat kilometr territoriýany alyp Islam döwletiniň sewjicilerini ýa serpikdirendiklerini aýtdylar. 2014-nji ýyldan bäri Islam döwleti atly toparyň kontrollygyna bolan Mosuly ýerine almak boýunça barýan sewş Amerikan arbulary 2011-nji ýylda Iragy terk edilibäri bu ýerde geçirilýän iň uly harby operasiýa bolup durýar. Hökümet güýçleri Mosuly tarap onuň 60 kilometr çemesi gün ortasynda ýerleşýän Kayyara bazasyndan hereket etseler, Kurt peşmerga güýçleri günnogordan ilerlediler. Yaran güýçleriň köplenç ilasyz boşap galan owalara girmek bilen sewişiň ilkinji güni gazanylan üstünlükleriniň ähmiýeti esasan simbolikidir. Muňa garamazdan Amerikanyň gorunmak departamentiniň sözçisi Peter Cook'un aýtmagyna görä, Iragyň güýçleri göz öňünde tutulanynyň öňde. Irki alamatlar boýunça Iragyň güýçleri öz maksatlaryny amala aşyrdylar. Olar deslapky gün üçin göz öňünde tutulanynyň öňde bu Iragyň planyna laýyklykda barýar. Ýöne ýene bir gedek nyktaýaryn belli bir zady aýdardan entek ýer diýip Cook aýtdy. Ol soňra hem Islam döwleti durup sewişýärmi göreriz. Ýöne biz näme-de bolsa Iraklylaryň bu işi bitirip biljekdigine ananýar diýip sözüniň üstüne goşdy. Ondan ozal Iragyň premier ministeri Haydar el-Abadi ýurdun ofiserleriň arasynda durup operasiýanyň başlanandygyny uly dabara bilen eglan etdi. Ýeňişiň wagty gelip ýetdi diýip Abadi aýtdy. Ol şeýle milatynyň agla we köplügi sünnülerden durýan Mosula diňe hökümet güýçleriniň girjekdigini wada etdi. Bu gaty ähmiýetli mesele. Sebäbi Mosulyň teoriyasyndaky operasiýalara İran tarapdan goldolýan şaýy ýarym harbylarda gatnaşýar. Parahat ilata degişli sünnülere zulüm istem etmekde aýyplanýan bu ýarym harbylaryň gatnaşmagy Mosuldaky sünnüler barada alada döretdi. Azatlyk operasiýalaryna ýol başçylyk edýän güýç Iragyň edermen goşuny bilen milli polisiýa Mosuly girjekler şolar, başgalar däl diýip Abadi aýtdy. Mosuly ýerine almak Abadiň hökümetiniň esasy harby maksady bolup durýar. Ol şol bir wagtyň özünde de merkezi hökümetiň umumy maksady üçin ýurdun öýdara tapawutly etnik bölekleriniň we bäsejikli tire taýpalaryň agzyny birikdirip biljegini ýa bilmejegini görkezjek syýasy meseledir. Irakly general Haydar Fadil AP habar gullugyna hüjüme 25 000-den agdyk ýaragly güýçleriň gatnaşykdygyny aýtdy. Amerikanyň ýol başçylygyndaky ýaran güýçleriň komandiri general Stephen Townsend'in aýtmagyna görä, kampaniýanyň ençe mehepde we ondan hem uzaga çekmek mümkin. Birleşen Milletler Guramasy Iragyň ikinji uly şäheri bolan Mosulyň özündäki we teoriyasyndaky 1,5 milyon ilatyň hawpsuzlygy barada aşa alada bildirýär. İnsanperwer işler boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornmasary Stephen O'Brien operasiýa sebäpli 1 milyon adamyň öý ýoglaryny taşlap kaçmagy mümkin diýip duýduruş berdi. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi.
Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleri yaramadlygynda galýar. Welaýatyň paýtagty Meýmene şäherine de jeňçiler hüjum etdi. Gormaç atly etrabyny jeňçiler basyp aldy. Etraby jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda harby operasiýa başladyldy. Ýöne etraby jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak henüz başartman gelýär. Faryab welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Jawid Ahmet Bidaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygyndaky güýçler Gormaç etrabyna golaylaşypdyr. Çinay atly harby bazada gabawda galan Awgan güýçleri halat edilipdir. Harby operasiýada Awgan güýçleri öňügidişlik gazandy. Jeňçilere uly zarba uruldy. Gormaç etrabynyň merkezi jeňçilerden tezlikde arasalanar. Böyleki etraplardan hem jeňçileri gowy çykarmak boýunça vice-prezident general Dostum kararly dep sözçi aýtdy. Turlançyryzyk amalýaty jerýany bar. Janbal Seyit nirulary bilen Çinoy kampy degen bir mawqat borurga ýetişip bardylar. Gormaç uluswalyny markaziga bu maser açylgan. İslam Döwleti atly toparyň militanlarynyň hem Demirgazyk Awganystanda ýerleşmäge seňenişýändigini general Dostum bildirdi. Daişçilerin gödüňde tutýan mendiliniň merkezi az ýurtlardigini general ma'lum etdi. 7 miňden köp kişi daиш. Ana şu adamlar Orta Asya'dan bulanyň maksady Orta Asya'da biri şu asas gap. Bidaryň aýdyşyça daişçilerin Demirgazyk Awganystanda toplanmagyndan gorky bar. Merkezi Aziýaly jeňçiler Demirgazyk Awganystanda öňden hereket edýär. Daşary ýurtly jeňçilere garşy göreş üçin hem çäre görülýär diýip Bidar belledi. Daişçilik kesinti kal tapsalar ýa kelseler şomal welaýatlaryga, haklaýdyky şomal welaýatlaryga huzur tapsalar, boýat we şunda bir halatga hem amadalilerimiz bolsa diýip şunda bir huşdar berdiler. Türkmenistanyň Awganystana demir ýol ulag geçelgesiniň birinji tapgyrynyň açylyşyna taýýarlyk görülýär. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik tuguny mukdaryny artdyrmaga planlaşdyrýar. Faryab welaýatynyň häkiminiň sözçüsiniň aýdyşyna garanda, hut şonuň üçin jeňçiler welaýatda dartyllyk döretýär, etraplara hüjum edýär. İl we hebetli proýektleriň işiniň amala aşmagyna päsgel bolýar. Elektrik geçirjisiniň semlaryna we sütünlerine ýygyderli ziýan ýetirýär. Ýollara da jeňçiler wähem salýar. Şoňa garamazdan demir ýol gurulşynyň işine başlamak barada häzirlik bar diýip Bidar nagtady. Temir ýoly Türkmenistandan keladi Afganistanga 500 kV barqty projesi bar. Afganistan mardumyny düşmanlary burga tawajjuhlaryny köprok Faryabga kılsalar, burga amniýat tehlal kılsalar. Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen 300 kilometrden gurrak serhedi bar. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarap ýakasynda jeňçiler ýerleşipdir. Türkmen-Awgan serhediniň goragynyň gowşakdygyny Faryab welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Jawid Ahmet Bidaram tasdiklady. Serhedin Awganystan tarapdan gorulmaýandygyny ol öňe sürdi. Şu sebäpden jeňçileriň serhet çäklerine ýetçilik edýändigini Bidar belledi. Faryab welaýatyny dost kişwer ýa hamsa kişwerimiz, Senoga kişwerimiz Türkmenistan bilen 300'den aşağı kilometr sarhady müştereki bar. Ve bu sarhad barfilan bizler bunu taýit kılamiz ki sarhady nirulary bizde munça küçü yok ki bu tolu sarhady mükemmelan tamin amniyat kılsalar bu masir açık. Afganistan halkydan bu muhalif kişiler bundan istifade kıladylar ve goy uluswalylarimizga namlik getiradilar, bazı taharrukat getiradilar. Ama talaşymyz munga ki bu müşkilde inşallah ki hal kılsaydy talaşlarymyz jerýany bar. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Kabuldan Şaýmerdan oğlu Muradi. Gaderly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.